97-nji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah tebarek ve teala tawfik bermekde bilen Suneni Tirmiziden Imam Tirmizi rahmetullahi aleyhin cennetin hakynda aýdan gürrüňleri. Ýani Pygamber Hudaý aleyhisselamyň Mübarek keplerini jennetden üýşüripdi. Olary töketdik. We indi geldik Ebwab-y sifeti jehennem. Jehennemiň hakynda Pygamber Hudaý aleyhisselam aýdypdyr. Ol ýagşy adamlaryň jaýy jennet boljak, ýaman adamlaryň jaýy nauzubilla jehennem boljak. Onsoň Pygamber Hudaý aleyhisselam jennet bilen buşlaýşy ýalak Jähennemden-de gorkuzypdyr. Şonda-da imansyzlar barmyşdyk, olar ki imanlary ýokmuşdyk. Imansyzlary Allah teberek we taala Kuranda imana çagyrypdyr. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň öz dawat mesirinde-de imansyzlary imana çagyrypdyr. Ki siz gelin iman getiriň. Iman getirenden soňra imanly adamlary jennet bilen buşlapdyr, jähennemden gorkuzypdyr. Kime bada siz imanyňy saklap bilmäni, Jähenneme düşämaň, imansyz gidämaň diýip. Ine Sure-i Kafda Allah tebarek we taala şol Pygamber Hudaý aleyhisselam bilen kafirlaryň arasyndaky bolan gürrüňleri, eden iddialaryny, guran tänelerini, aýdan kepleriniň bir näsanyny getirip, Allah tebarek we taala kyýamatyň hakynda, öwrüläp direlmekligiň hakynda öz pak kelamynda bir zatlar sada aýdypdyr. Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf vel Kur'anil Mecid. Allah Teala sada kasam içýär Kur'an-ı Mecide. Kasam bolsun Kur'an-ı Mecide. Ki biz şu Kur'an'ı indirdik ki kafirler kabul etsin diýip. Seň sözüňe gulak asyp-da ynansynlar diýip, emma bular kabul etmediler. Belki näme etdiler? Bel ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Belki şolar beter täjjüp etdiler diýip. Täjjüpler nämäň üstüne? An ja'ahum munzirun minhum. Şolardan bir däne öz adam bolup men pygamber diýip aýtýar. Hudaý tarapdan men habar getirýän diýip aýtýar. Bu näce adam? Düýn biziň aramyzda çopan bolup gezip ýatdy. Düýn biziň aramyzda bir atly adamdy, bu günki gün gelip biziň aramyzda men Hudaýyň pygambary diýmekligi, men Hudaýyň nebisi diýmekligi, Alla bilen men siz bendeleň arasynda size bir wesile, bir wasyta diýmekligi, Fekalel kafirune hada şeý'un ajib. Kafirler aýtdylar diýýär, bu bir geň zat, bir adamyň pygamber bolmaklygy. Hawa, şuň özi bir geň zat diýdi. Hemişe bir hereketi ýykjak bolsa hereketi dinini, hatda hereketi dünýewi bolsun. Şu wagt bir adam kandid çykanda, şo kandide zerbe urjak bolsalar, äwwelki merhele şo kandidiň özüni zire salýarlar. Falany, bula o falan taýfadan. Ýetimiň hakyny iýip beren adammy? Falan edip beren adammy? Ders dogry okaýan zady ýok kim? Medreki-de gollaby. Şoň şahsyýetini zerur salýandyrlar. Ikilenjiden, şoň aýtýan gürrüňlerini nagt edip, aýtýan gürrüňlerini bary çalyşa çekýändirler. Oňam hot-pohat näme bolýar? Etimat selp bolýar, oňa räý berilmeýär, adamlar-da yzyna düşmeýär. Hemişe şeýlemişdik şeýle. Şu wagtda şeýle. Pygamber Hudaý aleýhissalamyň wagtynda-da şeýderlemişdik. Awwal Pygamber Hudaý aleýhissalamyň şahsyýetini zerur salýarlar. Näme diýýärler o-da? Bel ajibu en ja'ahum munzirun min geň galdylar. Bu näce? Bir adam men pygamber diýmeli. Hudaý tarapdan geldim diýmeli. Hudaý tarapdan men size kitap getirdim diýmeli. Faqalal kafirun hada şey'un ajib. Kafirler aýtdylar, bu bir geň zat. Bir adamyň pygamber bolmaklygy ýalan alýar diýjek bolýarlar. Näce bir adam pygamber bolmaly? Öňçä pygamber Hudaý salamyň şahsyýetini hem edipdirler. Ondan soňra aýtýan kefine, pygamber salam näme diýýär? Öleňizden soňra direljek diýýär. Ikilenji aýtýan kefi bir geň zat, o näme? A iza mitna we kunna turaba, aý her wagt ýeke biz ölsek, inälik hem guma jaýlajaklar bizi, biz gum boljak, ýamaşjadan direlmeli. Zalika raj'un ba'id. Akyldan bir daş bir zat diýerlermiş. Öwläp direlmeklik şo zamanyň kafirleri Akyl kabul etmeýär diýip aýdarlarmyşdy. Allah tebarek we taala şolara näme diýýär? Aýdypdyr, Kad alimna ma tankusul ardu minhum. Siz öwrüläp direlmekligi bir geň zatmyka diýýärsiňiz, kyn zatmyka diýýärsiňiz. Belki siz biz bilýäs, kes ýer siziň jesediňizden nämäni iýýänligini. Kad alimna ma tenkusul ardu minhum. Gatdan Allah Taala aýtýar, biz bilýäris ol bir zady ki, ýer şolardyň jesedinden iýýär. Tamam jesetler şo ýeriň aşagynda ýaty. Biri şu gün gömülipdir, biri düýn gömülipdir, biri öňňin gömülipdir, birine üç gün bolupdyr, birine bäş gün bolupdyr, birine on gün bolupdyr. Tamam bir ýyl bolupdyr, iki ýyl bolupdyr, şoň hemme jesetleri rize-rize bolup barýar. Allah tebarek we taala Rabbymyz näme diýýär? Men tamam jesetlerden gum näme mukdar iýip dur, şulaň hemmesinden habarym bar. We indena kitabun hafiz. Allah Taalanyň ýanynda bir hefazat görende Lewhul Mahfuz bar. Ki şonda näme bar? Hemme zat ýazgylja, hemme zat belli. Bel kezzebu bil hakki lemma ja'ahum. Belki wagty ki şolara hak geldi, din hak geldi, hak din geldi, olar inkar etdiler. Fehum fi emrin merij. Bir fasyt akydada, fasyt amalda gezip ýören adamlar kyýamaty inkar edip durlar. Hop, Allah teberek we taala bulaň kyýamata ynanmaýanlygyny hakynda sözüni aýdyp, siz şoňa geň galýarsyňyz, jesediňiz ýeriň aşagynda näforum ýagdaýdan Allahdan meniň habarym bar diýip. Oňa Allah tebarek we taala soram, özüne ynandyrmadan çürim, öz towhidine ynandyrmadan çürim, hemme zat şonuň elindeligine ynandyrmadan çürim, şoň hemme zada gadyr mutlaklygyndan çürim, şu her bir zat elinden gelýänliginden çürim, adam zady tefekküre çagyrýar. Oýlan sen diýýär. Sen şu wagt bir adam bir bir zat ihtira edipdir-da, bilýäňmi? Bir zat ihtira edipdir. Bir zat bejeripdir, bir geň zat. Onda sen şu wagt hamana gapyň ýanynda bir geň motor dur. Sen ýagyn etýän şu motory bejeren aňrybaş bir ussa bolmaly. Ol okan karhananyň eýesi bolmaly. Sen şu wagt bir žapon diýlende, şony aňrybaş bir fenni keşber tanyýar. Çin diýlende, oňa etegräk. Amerika diýilse, ondan göňräk. Ýagny sen şonuň bejeren zadyny görüp, sen şoňa ýagyn etýärsiň. Halyň kebesi ýagşy Amerikany göremzok. Indi bir bir zat bejeripdir diýseň ki, oň bejeren zadyny görmedik bolsaň, näce zatka, näme form zatka? Ýo Allah tebarek we taala öz gudratyna gaýdanda, öz gudratynyň hakynda aýdanda we gudratyna tefekkür etmeklige gezek galanda, şeýle bir aňsatjak deliller piş edipdir, hemme kişi görüp başarýar. Hemme kişi oýlanyp başarýar, gözüň öňünde edafa oňa gözüň tikip gözlemek gerekýär ýöne. Efelem ýanzuru iles-semai fewkahum aýa şol kafirleri ki kyýamata ynanmaýarlar, gözlemeýärlermi asmandan ýaňa asmany gözle. Nirde asman? Fewkahum depäňizde diýipdir. Bir başyňy galdyryp şeýle gözläň bolýar. Edafa zat gerekýär. Keýfe beneýnaha näpürm biz Allah şony bejerdik. We zeýýennaha näpon biz Allah şony awadanladyk. We ma laha min furuj. Hiç şonuň bir şekafy ýok, deşigi ýok. Asmany gözle şu bir azamatly asman seň depäňde dur. Görmeýäňmi Allanyň gudratyny? Näpon asman awadanlanypdyr. Owadan owadan ýyldyzlar bilen. Bir wagtda bir ol düzräge çykanda şo şäherde bolanda bir yşyk zatla nur bolýar. Ýa tüsse bolýar, ýa bir zat bolýar, owadan görünmeýär. A Garagyryň çölüne çyksaň, ýa ol gaýraky çöle çyksaň, O taýda nur yşyk zat ýok, hom asman nagadar owadan bilýäň. Milliard ha milliard ha seýýara sitara bar. Hemmesi pataraklap dur. Allah Taala şony aýtýar. Gözlemeýärlermi? Wa zaýýannaha näpar biz asmany owadanladyk. Şu Allanyň gudratyny görüp siz iman getirmeýärsiňizmi? Kyýamata diýip aýtdy. Wal arda madadnaha biz Allah aýa gözlemeýärlermi ýerden ýaňa madadnaha biz Allah şu ýeri ýazdyk. Wa alkaýna fiha rawasi şo ýeriň depesinden biz gaýym-gaýym daglary goýduk. Wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tamam hemme zady joft, arpa, bugdaý, gawun, garpyz hemme gögerýän zatlary Allah tebarek we taala biz zawj edip ýaratdyk diýýär. Tebsiratan bu ýaradylmaklyk, bu gudraty kökezmeklik, siziň oýlan diýmeklik size, fikret diýip aýtmaklyk nämeden çürim? Tebsireten, size düşündirmeden üçin. We zikra, bir ýatdahany. Kim üçin? Likulli abdin munib. Bir enabat edip, ýalbaryp, sygynýan adamlar üçin. Ol adamyňka kyýamata imany ýok, Hudaýa imany ýok, bu zatlary bir bihuda görüp, ol hiç wagtda bu zatlara oýlanmaýar. Soram näme? We nazzalna minas-samai ma'an mubarak, bize Allah depeden mubarek suw inderdik diýýär. Ýagyn suwy nägadar owadan suw. Başga bir suw içýärsiň, bir tagam bar, emma özi tarapyndan gelen suw, nawaň suwy, laryň suwy, ýagynyň suwy nagadar bir tagamly zat. We nazzalna minas-samai ma'a Bizi Allaýa gözlemeýärlermi? Näme biz bizi Alla inderdik asmandan ýagyn diýýär. Näpanym ýagyn? Mubarek, bir mubarek suw inderdik. Fe anbatna bihi jennat. Şo suw bilen nagadar baglary bir döretdik. Bir suw iki reňgi ýok, bir suw iki ysy ýok. He, şu forum bir sap-sada bir duran zat. Şu suw sebäpli Allah tebarek we taala nagadar bag bakjalary we habbil hasid ol orulan däneler we nahla basikat ulakan ulakan hurma baglar leha tel'un nadid ol hurma baglardan çürim bir hoşalar bar tuw der tuw hurma şahaň gördüňmi şu üsüsini üsüsine näparum gaty bagdan şeýle bir ýumşajyk tüýs zat çykýar bulaň hemmesi nämeden çürim ryzkan lil ibad Bendelere ryzkdan çürim, Ve ahýeýnä bihi beldeten meýte. Ýöne ol Allah şuny aýtýar, Ve ahýeýnä bihi beldeten meýte. Biz şu suw sebäpli ölüp ýatan şähri biz direltýäris diýip. Ölüp ýatan ýerler direlýär. Onda indi gözümiziň öňünde zor bolup duransoň bize atdy bolagly. Hop näme diýjek bolýaň ýa Allah? Kezalikel huruj. Öwrüläp direlmek eýni şuny ýalak diýipdir. Aňsatjak pikir etseň, öwrüläp direlmek kezalikel huruj. Näparum sen arpa dänäňi gömüp gaýtýarsyň, bugdaýyňy gömüp gaýtýarsyň, gawunyňy gömüp gaýtýarsyň. Näparum ýer symyş, gup-guryp ýaty, penşah gurýarlar, azal gurýarlar, dikis gurýarlar, ýagyn ýagmasa hiç zat gögerenak. Ve nezzelnâ mine's-semâi mâen mübârek, depeden Allah Taala mübarek suw inderýär. Fe ahýeýnâ bihi beldeten meýtä, şu ölüp ýatan ýeriň aşagyndan gögermän durýar. Oýlansaň, kezalikel huruj. Öwrüläp direlmeklik şu parum bir aňsatjak zat. Eýni şu gögertleň ýerinden çykyşy ýalak, siz-de Allah teberek we taala bir gün çykjak diýip. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, şol gün hak gün we şol güne çyndan taýýarlyk görmeklik gerek. Ki biziň başymyzda şol gün bar, haçan gitjegimiz-de belli. Şu wagt men gürrüň berip otyryn. Nägadar filmler alnypdyr, tarap gürrüň berip otyr, gürrüň berip otyr ölüp gitýär. Futbol oýnap dur şo taýda ölýär. Oýun çykaryp dur. Dutar çalyp oty. Ýene bir zat edip oty. Mejlisde oty. Ýene bir muhtelef ýerlerden film alypdyrlar. Birden ajal gelýär şo taýda guw çaşýar gitýär. Bolsa meýdan werzişi bar ahym. Meýdan werzişde bolsa musabaga berip dur. Köşçikaç işläp durlar. Şo taýda birden ajal gelýär-de bar ahym. Guw alýar gitdi. Şu ajal biziň-de başymyza hetmin bir gün geljek. Şoňa taýýarlyk tapmaly. Öwde ýa jennet bar, ýa jähennem bar. Pygamber Huda aleýhissalam jennetden aýdyp, inänekem jähennemiň hakynda aýdan gürrüňlerini, ki Hudaý Tagala lawurdap duran ody şonda getiripdir, aýdypdyr, ulamalar şuny üýşüripdirler. An Abdullah ibn Mesud razyýallahu anhu, Ibn Mesud razyýallahu anhu rawy, ol aýtýar, Kala Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber sallam aýtdy diýýär, Ýu'ta bi jehenneme ýewme izin leha seb'une elf zimamin, Ertir kyýamat güni jähennem getiriljek diýipdir. Ýewmeizin leha seb'une zimamin, seb'une elfi zimamin, şol gün şoň 70 müň däne irişmesi boljak zynjyrdan. Jähennemde duran ot Allah Taalanyň bir mahlugy, diri mahluk ýöne. Akly bar, fehmi bar, düşmi bar. Allah Taalanyň emr etişine görä, şol häki bar ahim Hudaý Taalanyň aýtşyna görä näme et diýse şony etýär. Ne formady ýa Resuly Huda? Ýu'ta bi jähennem, jähennem getiriljek. Ýewme idin, şol gün, leha seb'une elfe zimamin, şol getirilip bar getirilen güni, ne, nirde getiriljek? Mehşer güni aňyrdan jähennemi alyp geljekler diýýär. Bir diri bir mahluk, 70 müň däne irişmesi boljak, zynjyry boljak. Ma'a kulli zimamin, Seb'une elfi melekin. Her bir zynjyrdan 70 müň däne perişde tutuguldy. Gyýyk çyg edip gelýär. Yejurruneha şony çekip getirýär dedi. O-da gyýyk çyg edip, eýni şolaryň elinden typjak ýalak, tekâdu temeyyezu minel gaýz. Gahardan ýaryljak bolýar diýdi. Şupar bir lawurdap duran ot. Kullema ulkiye fiha fawjun sa'alahum. Her wagtky bir jemaat şol Jähennemiň içine oklananda, Sa'alahum hazanatuha, Jähennemiň sakçylary sorady, soraýarlar, Alam ya'tikum nazir, aýdan diýen bolmadymy? Näme jähennemi bolduňyz? Kalu bala, hawa, aýdan diýen boldy. Kad ja'ana nazir, bize aýdan diýen boldy, fekezzebna. Biz inkar etdik. Ve kulna ma nazzalallahu min şeý. Allah Taala hiç bir din, diýanat diýip bir zat iberenak. Ýaradypdyr ki ýaradypdyr. Kyýamaty biz inkar etdik, jennet, jähennemi inkar etdik. We şu bela biziň başymyza geldi diýip aýtjaklar diýip. Şo taýdan Hudaý saklasyn, şol lawurdap duran otdan Pygamber Hudaý salam öz sünnetine görä ertir namazdan soňra ýedi tarap, agşam namazdan soňra ýedi tarap, Allahümme ejirni minen-nar. Ýa Allah meni jähennemiň odundan nejat ber. Allahümme ejirni minen-nar. Şu ýedi tarap ertir, ýedi tarap agşam namazdan soňram, şonda şol jähennem-de doga etjek diýýär, Ýa Allah şo menden pena isläp dur, şoňa pena ber diýip diýýär. Şonda diýýär, jähennem-de şol özünden pena isleýän adamlara doga etjek diýýär. Soň hadysda gelýär. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre radıyallahu anhu rawi, kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yahrucu unukan minen nar. Erti kıyamet günü, yevmel kıyame, bir bölek. ot çykjak, eýni bokurdak ýaly. Bir bölek ot Cehennemden juda boljak bir ulakan bokurdak ýalak diýýär. O nä porum? Lehu aýnan tubsiran. Iki däne gözi bar diýýär şu oduň. Cehennemden bir bölek şeýle goparylyp, bir ulakan bokurdak ýalak bolup, iki däne gözi bar görýär. We uzunan tesmian. Iki däne gulagy bar eşidýär. We lisanun ýentaliq, ýantiku. Dili bar kepleýär diýýär. Hudaý Tagalaň emrindäki zat. Ot hem keplejek, bag hem keplejek, daş hem keplejek. Hemme zat Allah Tagalaň ýanynda, şularyň hemmesi Hudaý Tagalaň ýanynda diri. Emma biz bulaň zatlaryny eşidemizok. Hatda şu wagtda şeýle. Şu wagt sen şu kitap boldy, mobaýl boldy, demir boldy, miz boldy, sendeli boldy. Şularyň hemmesi Allah Tebarek we Tagalaň ýanynda diri we şularyň hemmesi Allah Tagalaň zikrini etýärler. Emma Allah Tagala näme diýýär? Welakin la tefkahuna tesbihahum. Siz şu dagyň, daşyň, tagtaň ýene bir zadyň tesbihini siz aňlamaýarsyňyz, siz düşünmeýärsiňiz ony. Ýöne wagan Allah Tagala rahman salypdyr. Şu zatlar tesbihini biz düşünemzok. Ýogsam sen nahar iýip otyrkaň Allahu Ekber diýip bu diýip dursa, Subhanallah bu diýip dursa, Elhamdülillah o diýip dursa bilýäňmi? Sen nädip nahar içjek sen? Nahar iýjek. Näme bolup ýatjak sen? Men doly hemme zikr eder oturardy, jan Hudaý. Nirä gaçyp gitmeli? Gaçyp gitmäne ýer ýok. Mol bulukyň ýanyna barsaň, diwara barsaň, o-da kepläp otyr. Motoryň ýanyna barsaň, bu-da kepläp otyr. Mysraba girseň, o-da gyk-çyk. Özi adam ýüregi-de ýaryljak, ýaşap boljak ýa. Allah Taala rehm edipdir ki, şu zatlar bar ahy. Tesbihatyn biz welakin la tefkahuna tesbihahum. Şoň tesbihatlaryny siz eşdeňizok, düşüneňizok diýýär. Ebu Hureyre radiyallahu anh diýýär, bir bölek ot cehennemden çykjak ertir gün. Şoň iki däne gözi bar, görüp dur, iki däne gulagy bar, eşidýär we bir dili bar, kepleýär. Yekulu aýtýar diýýär cehennemiň ody, inni wekkiltu bi thalathatin. Men üç jemaat Üç nefere men, ýagny musallat edildim. Men mahsus üç adamdan çürim. Üç adam bolmasyn, 300 adam bolsun. Üç güruh, üç senf insanlar bar. Şu üç form adamlardan çürim, men mahsus şondan çürim diýe, mende diýe tikillik goýuldy. Men şolar bilen işim bar. Kim ol? Bi kulli jabbarin anidin. Her bir serkeş adam. Ki, aslynda hak bilen, batyl bilen işi ýok. Garaz nefsiniň ugruna. Bi kulli jabbarin oňa muňa zor edip, Enat edip, duşmançylyk edip, haky batyl edip, batyly öz ýanyna hak edip, halal-haram saýgarman iýip ýören adam, Bi kulli jabbarin anidin we bi kulli men daa ma'allahi ilahan ahar, ol bir adam ýeke Allahdan gaýry bir ma'budy çagyrýar. We bi kulli men daa ma'allahi ilahan ahar. Her bir kim ýeke Allahdan gaýry bir ma'budy çagyrýar, Şoňa-da men mahsus şol adamdan çürim men şoň başyna töňkeldim, mahsus men şo bilen işim bar diýýär. Hem şeýle Isa aleyhisselamyň gowumy sen şu kun Isa aleyhisselam ilah bilip de bar hem soňa sygynýarlar. O şoňa meňzeş butperestler bar ki Allahdan gaýry hem ilah bilip, ma'bud bilip, laýygy ibadat bilip çagyrýarlar. Şeýle bir adamlara mahsus şol şu taýda musallat ediljek we bil musawwirin diýipdir. Hudaý saklan şu hatar. Ekiz çekýän adamlar diýipdir. Olar eke ekiz çekýärler. Ol ekiz şu ekiz haram diýip awal biziň oglanlykdan bize eşitdirilen zatçy da her öýde ekiz bolsa şol öýde namaz okamak dogry däl diýip awal aýdylan gürrüň. Oşan gynansak da biziň türkmen saramyzda gowşatypdyrlar. Oşan towjihat bilen görseň malahym ony öýe bereket gelýän edipdirler. Erte agşam inşallah taala şol ştada şo mahsus ekiz çekýän adamlar ekiziň hakynda inşallah taala men bir siri maglumat bereýin ta ki mabada biz şo günäkärleriň içine jümlesine giramaýly. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.